Assalamu alaykum Türkmen Portal websaytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Her ýylyň başynda biz sizi geçen ýylyň en köp tomoşa edilen filmleriniň sany bilen tanıştyrýar. Ene bugünem biz sizi 2024-nji ýylyň en girdejili diýmek en meşhur filmler hakynda gurrun berer. Eger 2023-nji ýylda kinematografiýa üçin täzelikler ýyly bolan bolsa 2024-nji ýyl onuň tersine boldy. Barbie ýa-da Oppenheimer ýaly kinosyny oturup täze öwüşün beren filmlere derek köne kinolaryň täzeden düşürilen görnüşleri, meşhur kinolaryň dowamy bolan filmler has öňe çykdy. Geçen ýyl tomoşaçylar özüne çekip bilmedik uly kampaniýalar 2024-nji ýylda öňkü awraýyny ýygyna gaýdyp aldylar. Ondan hem geliňini en girdejili filmleriň sanawyny geçelim. 15-nji ýerde Keseki Rommel adly film, Alien Romulus. Büdjeti 80 milyon Amerikan dollar, kassaýymy 342 milyon dollar. Fantastik filmleriň muşdoklary eýem klassika öwrülen bu kinofilmiň başky bölümlerini ýat tutanmasalar gerek. Keseki'nin bu bölümem tomoşaçylaryň söýgüsini kazandy. Filmdäki wakalar 20-nji asyrda hiç wagt günüň şöhlasy düşmeýän garanky planetada bolup geçýär. Näkili wakalaryň bolup geçýärini bilmek üçin siz filmi özüňiz elbetde görmeli bolýaňyz. Biz bolsa inniki filme geçýär. 14-nji ýerde Tuweley 2 kinofilmi. Twisters. Büdjeti 155 milyon Amerikan dollar, girdejisi 369 milyon Amerikan dollar. Bu film topaşaçylaryň her hil TV hadisalar hakynda kinolardan ýadadylar diýen pikiri ýalana çykardy. Hemem ýürege düşen janrda da kinonyň gowhirli bolup girdejigden bilýärlerini anyk söwd etdi. Tuweley ýakynda filmiň birinjisi barpa 1996-njy ýylda kinoteatrlara çykypdy. Ikinji film bu wakalarym birinjiňki elbetde meňdeş süjet. Şol iki sany bäsleş topar filmiň baş gahrymanynyň bolsa ýene Tuweleyden üköýüp ýatan arba. 13-nji ýerde Maýmunlaryň planetasi. Täze şalyk kinofilmi. Kingdom of the Planet of the Apes. Onun büdjeti 160 milyon, kassaýymy 396 milyon. Kino muşdoklarynyň köpüsi bilýändir Maýmunlaryň planetasi hakynda düşürilen filmler bir ýa-da iki däl. Bu täze filmde gahrymanylaryň wakalar mümkinler bilen baglanşykly däl, ýöne hemme zat ýene şol öňkü planetada bolup geçýär. Häzirki wagtda Maýmunlaryň planetasynyň täze şalygynyň ikinji hem üçüncü bölümlerini düşürmek meýilleşdirilýär. Dowam edýär. 10-njy ýerde Gladiator 2 köplerin garaşy. Bu filminiň büdjeti 250 milyon Amerikan dollar girdejisi takyk 400 milyon Amerikan dollar. Gladiator 2 dünýä kinematografiýasynyň en gymmat düşen sequel, ýagny filmiň dowam taryha girdi. Ondaky wakalar öňkü Gladiatordaky Maximus'un ölümünden 16 ýyl geçenden soň bolup geçýär. Filmde Rim imperiýasynyň gizlen miras düşeri ýetir düşüp gladiator bolýar. Soň ol beýrek gladiatorlar bilen Koliseyde başa-baş tutulýar. Ýurtda bolsa tutuş iki san imperator bar, olaryň iki dogan. Özüm bu imperatorlar hakykatdan hem taryhda bolan şahsiýetler. Umuman alanda kinofilm gadim Rimiň taryhyny izlerleýär. Ondan käbir elbetde sowat düşenok. Tomoşaçylar filmde ýene bir halandady, onda birinji gladiator bilen gaty uly baglanşyk. Bakarat Ridley Scott öz rowaty urlan filminiň ruhuny ýitirmän saklamak üçin jan etipdir, berekallah. 11-nji ýerde Erwet oglanlar diýip diýmek. Kino var. Erwet oglanlar soňuna çykdy. Bad Boys, Ride or Die. Bu filmiň büdjeti 100 milyon, kassaýymy bolsa 4 milyon Amerikan dollar. Bu kinofilm Erwet oglanlaryň 4-nji bölümi. Filmde ýene öňkü aktyorlar Will Smith bilen Martin Lawrence polisiýa işgärlerini keşfini. Olar hemi şekiller ýaly arman ýa-da jinaýata garşy görüşýär. 10-njy ýerde haýt film Beetlejuice. Hakykatdan hem Beetlejuice. Bu filmiň çykdyjysy 100 milyon dollar we girdejisi 434 milyon Amerikan dollaryna deň boldy. Korkly kinolar bilen öz stilini, öz ýoluny, keşfini döreden dünýä belli Tim Burton'un bu filmi rejissöriň öňkü muşdoklarynyň göwünden turdy. Olaň sanyny epesli artdyrdy. Beetlejuice'un birinji bölümi 1988-nji ýylda düşürildi. Şonda ol en gowy Grammy üçin Oscar bayrağyna munasip boldy. 2024-nji ýylda wagtda tomoşaçylar şol filmdäki gahrymanylaryň başdan geçirmeleriniň dowamyny tomoşa etdiler. 9-njy ýerde Venom. Men gördüm içinde görülenmeň birisi sunumaydy. Wala dowam edýär. Venom soňky tanys filmi. Venom The Last Dance. Bu filmiň büdjeti 120 milyon dollar, kassaýymy bolsa 468 milyon dollar. Marvel kinostudiýasynyň hemme filmler şowly bolup durany Hanım Kerep, Craven ýaly şowsuz kinolarym soň 3-nji Venom olaryň maňlaýyndan deredi we öpdi. Tom Hardy ýene öňkü reportörüň keşfine gaýdyp geldi. Filmde ol ýene başga planetaly gelmişek dostumyz
Partal Venom bilen bir jan bir ten bolup täze başdan geçirmelere sataşýar. Daşyndan gorkunç ýaly görünse de komediýa, hat ýakyn. Bu filmiň 3-nji bölümi tomoşaçylaryň elbetde sevgisini kazanmagy başardy. 8-nji ýerde Erwet, Günewatar'ın jaduwy hakynda erteki. Wicked. Bu filmin çykdyjy 150 milyon Amerikan dollar kassa ýygymy bolsa, yarım milyarddan elbetde gowrak boldy. Gutlaýar. Haýdym sazla bu film Broadway musicalynyň kino geçirilen nusgasy. Ol İngirdeçilikne filmleriň sanyna girer, öýdüp hiç kimin kellesine de gelmese de ol ine 8-nji ýerde durup otur berýär. Filmiň bir utan ýeri bar. Onda baş keşifleriň birini meşhur aýdymçy Ariana Grande elbetde janlandyr. Bunun üstüne de kino tanqidçilerim ona pul seslenme verdiler. Gelecekte filmin 2-nji bölümünde de garaşylýar. Bu musical Oscar bayramyny dalaşýar bolar diýip umid edýärler. 7-nji ýerde Kung Fu Panda 4. Bu film, yani multifilm bari 85 milyon Amerikan dollar budjeti bilen 543 milyon Amerikan dollaryny kazanmagy başardy. DreamWorks kine kampaniýasy diňe köne multifilmlerini dowam etdirmen. Täze gydykly multifilmler döretmäge devlet ünsüri ýöne. Olar beýle bir meşhur bolberany. Näme üçin? Adamlar ýene köne multifilmleriň dowamyna tomaşa edenlerini kim görmek bar? Dostumyz da näme? Şonuň üçin Kung Fu Panda kine kampaniýanyň täze multifilmleriň hemmesinden öňe geçip ýene de İngirdeçi filmleriň sanyna bilermeller bu kassa ýygyn bilen multifilm entek-entekler tamamlanmaz diýip elbetde umid edýärler. Gelsin näme geliversin. 6-njy ýerde Godzilla we Kong täze imperiýa filmi. Hakykatdan görürsün böyle entek görmenden dowam edýär. Godzilla Kong The New Empire filmiň budjeti 120 milyon, kassa ýygymy 567 milyon. Iki sany elken janlar ýene de pul baryny gazanyp batlyk adamlar bilen dünýäni halat etmäge barýarlar. Bu filmiň üstünlüğiniň sirri näme? Ony filmi döredörleriň elbetde özlerim bilen o. Belki adamlar bu epet janlarlaryň başdan geçirmeler, ne ya olmasa action sahnalary tomuş etmäge halayandyr. Ya da filmin kinoteatra çykan döwründe başga has gydykly finalar bolmandyr. Garaz Godzilla bilen Kong epetli girdi çykanmagy başardy. Münasib mümkinçi. Ýaponlaryň oýlap tapan Godzilla ýakynda şu wagtda çerilip 5 film, bir serial, bir multifilm surata düşürdi. Bu sany geljekde hasam ýetgarmy, uzalarmy? Bu girdijilerden soň elbetde bir arkaýyn howa diýip jogap berip bilýär. Dowam edýär. Siz telekeşi önümü öldürüyor. Siz telekeşi önümü öldürüyorsunuz ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar türlü oluyor. Onun içinde en neticeli olsa sosyal torlarda koyulan mahabattır. Dünyanın istenip günceğinde adamlar internetin üstü bilen sizin mahabatınızı görüp bilerler. Türkmen Partalam size şeyle neticeli mahabat hizmetlerini ödürleyer. Siz bu sayedin en meşhur yapleşlerine öz mahabatınızı yerleştirip bilersiniz. İsteyen suratınız, isteyen yazıyınız. Haberleşme için maglumatlar, hemmeti isteyen yapleşinize koyulur. Türkmen Partal, neticeli mahabat platforması. 5-nji ýerde Çäge depeleri 2-nji bölüm. Dune Part 2. Filmiň çykdyjy 190 milyon Amerikan dollaryny girdi, bolsa 708 milyona ýetdi. Rejissör Denis Villeneuve, Frank Gerbert'in fantastik eserini dünýä meşhur filmi urdy. Dune'ň elbetde 2-nji bölüm 21-nji asyryň blockbusterlarynyň içinde en kymmat düşürlerleriniň şol bir wagtyň ödünde de İngirdeçileriň biri taplanýar. Filmiň 2,5 saatlap tomoşaçylara oýlanyp tapylan dünýädäki oýlanyp tapylan gahrymanlaryň durmuşyny açyp görkezdi. Tanqidçiler onu Ýüzükleň hökümdary, ýyllaryň sowuşlary, Star Wars ýaly filmler bilen deňeşdirýärler. Denis Villeneuve filmde gurrun bolsa halamaýanlygyny aýtdy. Ol islendik filmim gurrunlar bilen näle odan kadrlar bilen tomoşaçylaryň ýadyna galýar. Şonuň üçin rejissör filmini odan kadrlar bilen berip çykypdy. 2,5 saatyň dowamyna kinoda wakalar hiç ýere howly garam. Arky. Hemme zat asla ýoş sallamlyk bilen iň esas zadan odanlyk bilen görkezdi. Enne 4-nji ýerde Moana 2 multfilm budjeti 150 milyon dollar. Kassa ýygymysa 710 milyon Amerikan dollary.
bari ýogy bir ýylda Disney öz awryny dikeltmeye başardy. Tügölme 2023-nji ýylda kampaniýa üçin tutuş 21-nji asr boýunça eng şowsuz ýyl bolupdy. Oňa derek 2024-nji ýyl ene eng girdejil filmden fanowyny esas orulary Disney'in önümleri eýledi. Ikinji Moana 2016-njy ýylda ekranlara çykan birinji bölüminiň dowamy. Ikinji bölümde Moana deňizi syýahat edip täze başdan geçirmelere, täze jandarlary we dostlaryna duş ýer. Multfilm Polinezia halklarynyň ruwayatlaryny, medeniýetini ýoýman tomoşaçylary ýetirýär. Şoň üçin aýratyn respekt. Üçüncü ýerde ýene multfilm, ödem ýene öňkü meşhur multfilmiň dowamy. Bilingde. Olam 20-nji men nälle ady. Ol dogrusyna has dogry nusgasyna gatki ya has sorty Despicable Me 4. Onun çykdyjysy 100 milyon Amerikan dollar girdijisi boldy. Tas 1 milliard. Has hakyky 963 milyon Amerikan dollaryna barabar. Illumination kampaniýasynyň dünýä belli multfilm 2024-nji ýyla eng girdejili filmleriniň üçlügine girmegi başardy. Görüw bilen onun minyonlarynyň biziň saatçy dostlarymyzyň başdan geçirmeleri 2010-njy ýylda başlandy. Şondan beri 14 ýylla bu multfilm dünýä ýüzünde muştoklarynyň sanyny artdyryp gelýär. Görüw hakyndaky 4 multfilmden başga da minyonlar hakynda 2 multfilm wakalary melekde öz içine alýar. 4-nji, 20-njide görüw kemi şekilleri ýaly özüni dünýäde iň erwede adam atawesinde multfilmiň soňuna çelli onun gowy adamdygy tomuşaçylara aýanmaly. Edil beýleki bölümlerde de bolşýar. Enne final, birinci ve ikinci yerlenmede. İkinci yerde Deadpool ve Rossomaha filmi. Deadpool and Wolverine. Filmin büdjeti 200 milyon dolar. Çıktıcama epesledilipdir. Kassa yığınmılsa 1 milyard 335 milyon Amerikan dollary. Yani 1 milyard özüne galypdyr da çıktıcın yap. Deadpool ve Rossomaha dünýä kinematografiýasynyň taryhyna ýaşyl çäklendirjisi goýulan filmleriň içinde iň meşhur hem iň girdejili. Deadpool'un 3-nji bölümi şowsuz filmlerden ýaňa demigip başlan Marvel'ın kinostudiýasynyň dadyny ýetişdi. Filmin şowly bolmagyna onda surata düşen dünýä belli aktýorum öz täsirini ýetirdi. Ryan Reynolds we Hugh Jackman. Hatta Deadpool bilen Rossomahyň başdan geçirmeleri tomoşaçylaryň göwnünden turmagy başardy. Endi bolsa birinji yer. Köpler garaşmady, ýöne hakykatdan hem şeýle. Birinji orunda bizde Tapmaça 2 multfilmi durýar mehriballar. Inside Out 2 büdjeti 200 milyon Amerikan dolar, kassa ýygymy 1 milyard 687 milyon Amerikan dolar. Ine ýylyň eng girdejili filminiň adynan billik mehriballar. Olam Disney'in multfilmi Tapmaça 2. Multfilmi şu ýyl girdejileri boýunça hemme multfilmlerden öňe geçmek başardy. Multfilmiň birinji bölümi baryp 9 ýyl mundan öň tomoşaçylar ödürlendi. Oňa tomoşa eden çağlar bir wagda ýam bolup gitdi. Tapmaçanyň esasy gahrmanlary Riley adly gyzygyň duýulary. Olaram şatlyk, usta, gahar, gorky. Şu duýgular çağanyň durmuşda özüni alyp barşyna ol täsir edýär. Multfilmiň ikinji bölüminde wakalar näkeli görkezilýär. Riley'nin durmuşynda ütgeşmeler bolýar. Onsoň onuň duýgulary meletde köp bölüp gyzyga täze başdan geçirmeler tarap gidýär. Tapmaçanyň ýa Galabalomkanyň 2 bölümi döredilse-de Pixar kinostudiýasy baş direktory Pete Docter ýörüýte Berkeley Üniversitetining psihologiýa professory Decher Keltner bilen maslahatlaşypdyr. Psikolog çağanyň psihologik durmuşy barada multfilmli neyre alym maglumatlaryna laýyk getirmek üçin kömek edipdir. Ene mehriban tomoşaçylar, edil watandaşlar 2024-nji ýylyň eng girdejili filmleri şulardan ibaret. Ünseren bolsaňyz şu 15 filmiň içinde täze original zat ýok. Hemmesi diýenýär öňkü haýsydyr bir filmiň ikincisi, üçüncüsi, beşincisi dowamy. Hemmesi dogry. Belki 2025-nji ýyl bizi kino dünýäsine täze ideýalar bilen begenler. Dogry. Siz şu 15 filmiň haýsylaryny gördüňiz mehriballar. Mene dogry maýdan 1-2 ondan käldi. Ýöne görmek hukman meýilleşdirýär. Bu arada öz kommentariýalaryňa seslenmelerini dökmän suratda belläp geçiň mehriballar pikirlerini bizim üçin ören. Gyzykly gepleşiň ahyrynda bizi ýene bir daha diýatlyk. Bilesiň gelýär gepleşigimizde sizinni elmidan bolşýal dollugyna belet video we belet film platformalaryna online kinoteatrlaryny tomosha edip bilersiňiz. Şonuň bilen biz gepleşigimizi jemleýär. Siz bolsa ýatdan çykarma mehriballar. Türkmen portal sizin eng ygtybarly maglumat çeşmegi bu elmidan şol durkuna galar. Şonuň üçin bizden daşlaşma, gepleşigimiziň indiki sanallaryna görüşýänçe elbetde özüňizde gowy jaharatyň mehriballar. Hoşça